Esselamu aleyküm, hormatly adamlar. Halmurat Söýüniň işlerini uğruna bilerek işledim. Onun nähili adamlygy barada, köpçülik yerlerde öz nähili alyp barýarlygy barada öz belliklerimi aýtmaklygy makul bildim. Halmurat Söýünüň internasionalist esker Owganistana gulluk edip gelen şonuň üçinem halyk oňa ulugynam bildirip deputatlyga saýlady. Deputatlyga saýlandan soň halkyň aladasyna eder diýip meni Halmurady Garsbalkomuň başlyklygyna saýladylar. Emma Halmurat bu wezipede özüni şeýle halkyň aladasyny etmän öz aladasy bilen ýaşady. Dogry Halmuradyň şo wezipeleri bellenmekligine münasip şeýle bir şoňa bir gabat gelýän bilimem ýokdy. Hatda şonuň orta bilimiň bardygyna men dogry bilemok. Şonuň gurrun ederdiler, şonuň orta bilemem ýok diýene şonuň halyk şeýle siýlap, döwlet siýlap, şo döwürde ýa-ni internasionalist eskerlere uly hormat goýulan üçin onu şeýle uly wezipe bellediler. Şoňa halkam bir hili uly şonu geň gördüler. Emma hakykatdanam Halmurat özüne bildirilen bu anamlary ödemedi. Ol öz wezipesinden hyýanatçylykly peýdalandy. Onuň işlerini uğruna wezipesine dayanıp hatta Maral taýdan bolup şeýle bir näçe maşgalalaryň durmuşyny bozmaklyga çelli aryp geten ýerler boldy. Dogry Halmurat Söýünüň barada aýtmaga urun gatkan. Halmurat onuň Halmurat adyny hiç kim bilmeýärdim. Onuň garyla diýip tutardylar. Tebe garyla diýmeň, tebe ol kepter saklaýady. Kepteri kowlap başga kepterleri ogurlyk edip şular ýala gaýetden böküp ýörenseň onuň adyny garyla diýip goýdular.